ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. وأي محمد yad et Allah tebarek ve Taala'nın şoların hemmelerini bir yana cem eden gününü. Ondan soň ferişteleri aydar, ayaşylar size dünyada ibadet et yardılarmı? قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. Ferişteler aydarlar, Hudaya seni hemme nalayık zatlardan pakliyarız. Sen dersin bizim dostumuz, bular değildir. Belki bular cınğa ibadet edendirler. Köpleri cınğa etiqad edip cınğa tabi bolundurlar. فَالْيَوْمَ لَا يَمْلِكُ بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا وَنَقُولُ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّتِي كُنْتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ. Pes şun kunde yani kıyamatta mahşer meydanına cem edilen gününne sizin bazıinize peyda yetirmege ya zirer yetirmege qadir bolmarsyňyz. O biz zalimlarga aýdars, ol yalandır diýip tekzip etýän dowdakyň azabyny dadyň diýip. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ أَن يَصُدَّكُمْ عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُكُمْ وَقَالُوا مَا هَذَا إِلَّا إِفْكٌ مُفْتَرًى وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. O wagty ki Mekke müşriklerine bizim roşan we aşkar bolan ayetlerimizi tilawet edilip okulsa, şonda şolar aýdarlar, bu adam hiç zat değildir, meger sizleri ata-babalaryňyzyň ibadet etýän zatlaryndan gaýtarmak isleýän adamdır. O ýene şolar aýdarlar, bu Kur'an değildir, meger Hudaýa yalandan nisbet berilen zatdır. O kafirler aýdarlar, hak zada, yani Kur'ana, wagty ki özlerine hak zat gelenne, bu zat hiç zat değildir, meger aşkar jadulykdyr diýip aýdarlar. وَمَا آتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذِيرٍ. Ve biz şolarga yani Mekke müşriklerine hiç bir kitap vermedik ki şolarny okuysunlar. Ve senden ol şolarga hiç bir peygamber da iyi vermedik. وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ فَكَذَّبُوا رُسُلِي فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. Ve bulardan ol yani Mekke müşriklerinden olulky geçen milletlerde öz peygamberlerine yalancı diýdiler. O Mekke müşrikleri geçenlerin ondan bir yerine de yetmediler olarga beren zatlarymda. Yani olaryň mallary we kuwwatlary we heykelleri nihayetde uludy. Qurayşler olaryň ondan bir yerine de däldirler. Pes şolar yalançy diýdiler men rasullaryma. Pes şolarga meniň azabym ne taryka boldy. قُلْ إِنَّمَا أَعِظُكُمْ بِوَاحِدَةٍ أَن تَقُومُوا لِلَّهِ مَثْنَى وَفُرَادَى ثُمَّ تَتَفَكَّرُوا مَا بِصَاحِبِكُم مِّن جِنَّةٍ إِنْ هُوَ إِلَّا نَذِيرٌ لَكُمْ بَيْنَ يَدَيْ عَذَابٍ شَدِيدٍ. Ey Muhammed, sen ayt, men size bir zady nasihat etýärin, o da şudur. Kesiz Huda üçin Hazreti Resul-i Ekrem'in meclisinden iki bir ya yeke turun. Ondan soň Hazreti Resul-i Ekrem'in barasyny fikredin.
bu yoldaşyňyzda, ýani bu Resulüňizda mejnunlyk ýokdugyny bilersiňiz. Ol Resul hissat däldir, meger sizi bir uly güýçli azabyň gelmeginden gorkudýandyr. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. Ey Muhammed, sen ayt, men nämäni sizden muzdo ujret talap eden bolsam, ol sizinki bolsun. Men ejrim we sagawym faqat Hudaýadyr. Oşol her bir zada آگاه و خبردارdır. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. Sen ayt, tahqiq men Perwerdigarym haqqy nazil eder.